Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de taýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 28-nji ýulundaky sanyny. Gyzyl Kurty filmi Türkiýede görkezilýär. Russiýa Türkmenistana Maymyn mamlaketi üçin tez serişdelerini berdi. 1 minutda 148 kakosy döwdi. Finalyň ady Germaniýa Angliýa ýaly habarlar ýetirýär. Gelingen bolsa habarlarymyzy giňişleýin seredip geçelim. Gyzyl Kurty filmi Türkiýede görkezilýär. Şu günler 2022-nji ýylda Türkiýe dünýäsiniň medeni paýdagty diýilip aglan edilen Türkiýe Respublikasynyň Bursa şäherinde Türksoy guramasynyň kino forumy geçirilýär. Türksoy guramasynyň baş sekretary Sultan Raýefoň hem gatnaşmagynda geçirilýän bu foruma Türkmenistandan hem wekiliýet gatnaşýar. Bu foruma Oğuzhan adynaky Türkmen film birleşiginiň başlygynyň ornwasary Sahy Salih Bayramow gatnaşýar. 27-nji 31-nji ýyl aralygynda geçirilýän bu forumda Türkmen kinematograflarynyň hem işleri görkezilýär. Bu forumda Oğuzhan adynaky Türkmen film birleşigi tarapyndan suraty düşürilen Gyzyl Kurty rejissöri Sahy Salih Bayramow hemde Isterin rejissöri Arslan Eýeberdiýew atly filmler türk kino muştaklarynyň dikkatyny ýetirilýär. Beýik watançylyk urşunyna gazandan beýik ýeňişiň 77 ýyllygyny Sahy Salih Bayramowyň rejissörlük etmeginde suraty düşürilen Gyzyl Kurty atly çeper filmde uruş ýyllaryna tyýly ýar ojagyny saklap gelen bir zeynanyň ömrüniň ahyryna çeýle kurtasyny başyndan aýyrman, ýaşanlygy bilen baglanşykly waka janlandyrylýar. Türkmen kino muştaklarynyň uly söýgüsini gazanan bu filmiň türk we türkiýe halklarynyň kino söýjileriniň hem söýgüsini gazanjakdygy ikoşsadyr. Tamaşaçylaryň gyzgyn söýgüsini gazanan täze Gyzyl Kurty çeper filmini halkymyzda maksat bolan milliligi, türkmen zeynanyň ýar ojagyny woparlygyny açyp görkezýän kämil eser hasaplamak bolar. Şeýlehem Ata Vatan Türkmenistan halkara jurnaly hökümini Gyzyl Kurty çeper filminiň tanışdyrlyş dawrasyny halk köpçüligine ýetirdi. Şeýlehem halkara jurnalymyzyň Ata Vatan TV YouTube kanalyna Gyzyl Kurty çeper filminiň aktýordur, senariýaçylary bilen gyzykly gepleşik ýazga edilip köpçülige ködürlendi. Umuman şeýle forumlary Türkmen filmleriniň gatnaşmagy Türkmenistanyň kinematografiýa pudugynyň uly ösüşleri eýbolýandygyny görkezýär. Oğuzhan adynaky Türkmen film birleşiginiň halkara forumlara gatnaşmagy, halkara hyzmatdaşlygyň ösdirilmegine uly iterip berýär. Mundan başga da ýakyn wagtda Oğuzhan adynaky Türkmen film birleşiginiň Russiýanyň Sankt-Peterburg şäherine, Russiýanyň we garaşly dowlatlaryň arkalaşygyna gatnaşjy dowlatlanyň bilelikdäki kino önümçiligine bagşlanan halkara maslahatyna, şeýlehem sentýabr aýyna Daşkent şäherine Ýüpek ýolunyň Duru atly halkara Daşkent kino festiwalyna gatnaşmagyna garaşylýar. Russiýa Türkmenistany Maymyn mamlaketi üçin tez serişdelerini berdi. Russiýa Federasiýasy dünýäde köp sany ýurtda ýüze çykan maymyn mamlaketlerini anaklamak üçin Türkmenistana tez serişdelerini berdi. Bu barada RIA Novosti habarlar gullugy Russiýanyň Rospotrebnadzor gullugyna salgylanyp habar berýär. Habarda bellenip geçilýär Russiýa Federasiýasy Gazaqstan, Ermenistan, Türkmenistan we Özbegistan ýaly ýurtlary tez serişdelerini berdi. Maymyn mamlaketlerini anaklamak üçin tez serişdeleri Russiýanyň Vektor ilmi önümçilik birleşigi tarapyndan öňürildi. Rospotrebnadzor gullugynyň hunermenleri hyzmatdaşy ýurtlar boýunça kärdeşlerini maymyn mamlaketlerini laboratoriýa çägini anaklamak üçin dürli seminarlar goraýar. Şeýlehem berilen maglumata görä, Russiýa şeýle tez serişdelerini Misir, Uganda, Etiopiýa, Kongo Respublikasy ýaly ýurtlary hem iýermegi gözüňe tutýan. Bütün Dünya Saglyk Goraýyş Guramasynyň maglumatyna görä, dünýäniň 75 dowlatynda 16 000-dan gowrak maymyn mamlaketi hasap alındy. Bu keseliň ýaýramagynyň howpy döräni üçin oňa garşy köpçülik öýüni görüşmek gözüňe tutulýar. 1 minutda 148 kakosy döwdi. Germaniýaly tekwandoçy Muhammed Kahramanowicz 6 gezek Guinness'ň bütün dünýä rekordyny goýdy. Ol 1 minutyň dowamyna 148 sany kakosy döwmek başardy. Bu barada Guinness'ın rekordlar kitaby habar berýär. Bu rekord Italiýanyň Lo Show de Rekord telegepleşiginde hasap alındy. Bu telegepleşik şu ýylyň 21 fevralynda ýazga edilipdi. Ýöne Guinness'ın rekordlar kitaby bu dünýä rekordyny teýdelikli rekordlaryň kitabyna girdi.
Germaniýaly turgun mundan ötol hem bogurda 5 gezek rekord goýupdy. Rekord goýmaň şertlerine görä, Kokosy diňe bir eliň bilen döwmäge ruhsat berilýär. Şeýle hem Muhammed Kahramanowicz beýleki predmetleri hem döwmekde ustaddyr. Ol bu wagtda bir neçe rekordlaryň eýesi bolany üçin oňa çekiç ellip lakam berilipdir. Soňky ýyllarda turgun 200-den gowrak telegepeşiklere gatnaşdy. Finalın adı Germaniýa-Angliýa. Zenanlaryň arasynda geçirilýän futbol boýunça Ýewropa çempionatyna finala çykan ýygynylar belli boldy. Final dowuşygyna Germaniýanyň ýygnysy bilen Angliýanyň ýygnysy dowuşýar. Germaniýanyň ýygnysy ýarym finalda Fransiýanyň ýygnysyny 2-1 hasabyna, Beýik Britaniýanyň ýygnysyny bolsa Şwetsiýany 4-0 hasabyna ýeňdi. Germaniýanyň ýygnysy häzirki wagtda çenli 8 gezek Ýewropanyň çempionu bolmagy başardy. Bu ýygyny hiç wagt final dowuşuklaryna ýeňilmedi. Angliýanyň ýygnysy 2 gezek final taparyna çykdy. Ýöne ikisinde de 1984-nji ýylda Şwetsiýadan, 2009-njy ýylda Germaniýadan ýeňildi. Ýewropa çempionatynyň finaly 31-nji ýylda Angliýanyň meşhur Wembley stadionynda geçirildi. Ine mehriban müştoklar, Ata Watan TV-de saýlanan habarlar gepeşiňizden şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz oşlardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Russiýanyň baş prokurorunyň Türkmenistana sapary. Türkmen kampaniýasy ilkinji gezek Azerbaýjana wekilhana açýar. 10 ýylda 1 milliard düýp bagna haly oturdular. 28-nji ýyl ýyldızlar näme diýe? Günlük teleýnamy ýaly habarlary Atawatan Türkmenistana.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, egerde biziň saýtymyza ýeňilikle ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketdan Atawatan Türkmenistan prilajenýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepeşiňizden indiki sanlaryna görşýänçek hoşda bolun.